Musaylemen jeňinne Musaylemetül Kezzab ödüne peygamber diýip betbaht bolan adam, zelil adam. Allah lanet etsin onu. Onun 5.000 neferi ağlap, hey, tayfamızdan peygamber bolsunna, men şu peygamber diýip bigat musulmanlar kafire geçiren adam. Ahirde Ebu Bekir Sıddık'ın halafet wagtynda Ebu Bekir Sıddık Seyfullah Halid ibn Velid'i koşullar sürüp şoň menen jeň meýdana sürilmege sebep bolupdyr. Jeň meýdan geçen hefte geçti, bigat sahabalar şehit bolly, ahir Musaylemen döwründäki adamlar kaçypdyr. Hom kaçyp barýa kala aýdypdyrlar, indi az adam galdy Musaylemen koşunundan. Musaylime diýen kafirin döwründäki kafirler kaçyp barýa kalar aýdypdyrlar. Ey Musaylime, aynama kunta ta'iduna min an-nasr wal ayat. Ey Musaylime, özüňe peygamber diýädiň, Huda berer diýädiň, agybat menki diýädiň, näme boldumyň ýydy diýipdirler. Hemmemiz helak bolduk, zelil bolduk diýipdirler. Musaylime näme diýsin? Yalandan peygamber adam. Özüne peygamber diýip yalandan millet al. Ey cemaat, näme jogap bersin öz ýanyna adamlara? 7.000 kafir ölýär şu jeňde. Hani ölülere näme jogap bersin? Aynama kunta ta'iduna. Ey Musaylime, bigat bize zatlar aýtdyň diýipdir. İşte hiç kim biz pirus bolar, men beýik peygamberdirin bir zatlaryny biz alladym, ýydy näme boldy diýipdirler. Musaylime näme jogap bermeli? Amma ad-din fala din. Qatilu an ahsabikum. Kaza fi tarih Tabari. Ay din diýip uruş bermäň diýipdir, taýfamy diýip uruş beriň da diýipdir. Ine jogap şu boldy da. Amma ad-din fala din. Qatilu ala ahsabikum. Bizim aňrymy taýfamyz palanylar dönür diýip uruş beriň diýipdir, din diýip uruş bermäň da diýipdir. Jogapmyşy? 7.000 nefer ölüpdir. 7.000 nefer helak bolupdyr, cehenneme gitmege sebep bolupdyr. Delilmişi? Muhammed peygamber bilen öz ýanynyň musabaga berdiha. Aleyhissalatu vesselam. O da peygamber, menne peygamber galmalyň diýip Kureyşden biziň nämämiz kim? Muhammediň taýfasyndan biziň taýfamyz gow diýip gyzdyrypdyr adamlaryny. Aleyhissalatu vesselam. Biziň aňrymyzda falanylar wa, biziň aňrymyzda falanylar wa diýip. Hatta şoň içinde bir adam näme diýipdir, ýanky betbahtyň leşkerinden. Dinleň. Ey Musaylime diýipdir, jeň bolmaqaha. Eşhedü enneke kezzab. Ve enne Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadik. Ey Musaylime diýipdir, men and içýän sen Allah gezippäň diýipdir, şoň taýfatyndan biri. Men and içýän Muhammed dogry aýtýar diýipdir, aleyhissalatu vesselam. Onu da sen aýtýanyň men ýüregime batýar diýipdir. Öz taýfamyzyň yalansysy bolsa, başga taýfaň dogurçysyndan gowurýan diýipdir. Aýtaýdyn, adam bir tofar musabagala, ey cemaatlar, adam hakylyndan çykarýanmyş. Adamı oğlun hakylçy etmeýänmiş. Adamın haklı ýerek bar ýa. Ey Musaylime diýipdir. Eşhedü enneke kezzab. Sen hewre ağlançydygyny bilýän diýipdir. Muhammediň dogurçy gowy adamdygyny bilýän diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Ýöne öz taýfamdan ağlançy da bolsa men şonu gowy berýän, başga taýfaň dogurçysyndan diýipdir. Beýle täsip bilen zelil bolup dünýeden ötükdiler. Sahabaların şehitlere Peygamberimiz Aleyhisselam ve Allah Teala vaadetdi cennete vardılar deyip. O benimle din yürüysün deyip geçti. Mun yani nekledi zelil olup geçti. Hi hakılmışı. Ay o zaman şeylemiş. Bir zaman neyme? Bir kasen üstüne
10 yıl erhili dava et diye. Kesen üstüne ha. Ya cecekmiş ya istilmiştik deyip. Hani bir zamanın aklı yirdi onunla. Hani insanın ilmi. Hani insanın gurlu yerliği. Ey cemaatler. Eğer insan bir içine gitse katı hor olur. Çenançı gün horlukları halkın zindigisini öz yaşayışlarımızda görüyes. Erhiliyle, oğulgıyla, insanlığın zindigisini hiç zat yok yeri erhili azıcık ya oturulayan sandalyenin üstüne, ya mobilyon üstüne, ya servislerin üstüne, ya öğlen üstüne. Ol kaynete, baldır, yurcin dihaletleri değil ha. Yönü sadece zatla servislerin üstüne, madem narahatçılıkta. Meğer kulli zindigi meğer şu zatlar mı? Ya bir zindigin bolsa bir guşesinin küçük bir zat mı? Bir insanın haklı bir cirse gitse kendileri çeker. Oğulmunu öz oğulgıydığınızdan çüreyim, özümüzden çüreyim düşünmeli. O sonra haklımız çatsa, dilimiz çatsa, beyanımız çatsa, Allah için din Müslümançılık. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın ruhunun hoşluğundan çüreyimde olsa, üredin, aydın, has olmasa zeptetten yeştirin, berin şugurunları. Koy maşinle motorda anrik var yaka eşsin. Eğer biz şu mahalşı, ay an tayfa, ay kâse dekmeç, ay birdat, ey cemaatler, meğer kâse dekmeç ovadallamalı, ya öy ovadallamalı vurun de ki, akmından çüreyim, zindigiyle dargamalı. İne üstünde neçe dursan duruvermeli. Ola adamlara kıygırıptırlar. Hani ne oldu deyiptirler. Musayleme deyiptir, ay tayfa deyip urşuverin deyiptir. Meğer ata babalarımız tayfa deyip urşmayadı mı deyiptir. Siz de tayfa deyip urştunuz olur da deyiptir. Hemmesi hiç oldu. Yine bir ders var hamanın içinde. Yani onu açsam, men yine 2 varak yaddaş edip koyullum ma bula kalacak. Onu yine kıskacığı divaydayın. Yönü vade veriyen bir yerde Allah kök getirse inşallah uzak hıtmatını da yetirer. İnniki hefte diyem aka her hatsan kök gelse. O da neyme vurun? İne şu vurun. Bir tofar adamlar var kavdinglen. Ya hususen bir tofar zinanalar var. Özü zulmediyorti. Özü zalim ha. Zalim ha zulmediyorti. Giyçuni izzet veriyorti. Yine de şu taraftan bir zat görse, işte, ey can hudaye, şunu dargıt deyip yine de mezlumu bitti o hadvati. Özü zalim hakici unni. Hamanı bergisi var tarafa. Ağzındaki çörüğünü yuvati. Yine de öyüne gelini hudaye onu delil etsin yuvati. Şu bittoğa özünü öğürlüp çık doğrum ağlına batyandır ha. Doğru coşuk ağzından çıkakana, üvrek gidakana aylın doğru ağlına giriyendir ha. Men bu vurrunu uzaklaştırmayın. Ne kadar ödü zalim. Hamana bir erkekli var, mıdam hileyini zulmediyotiylerde. Oğlum yeniden anasına, ay sen hudaydan tafadın, ay sen nehmedi, yeniden anasına şu kefayı diyoti. Ya zinanı eğerini, mıdam ivyettirip, mıdam sen vazifen deyip izzet bir adım eriyoti. Birceklik diyeni olmanını halan bettoğasın aydiyoti. Hemmesi uğrup öz ağlına geliyendir ha. Bu mahal bana istem giyecek alacak iyiden aytıp gideylik. İni bana aytyanım neyme? Museylemen yoldaşları ölen bile ay can hudaş Muhammed'in leşkeri dargasını deyip dua ediyotiyle ha. Huday bizim arkamızdır deyip urşanmalı vatiler ha. Bilana şudur şu ders biz de geçip barıyız. Hulası bılık dargat bir miktar kaçıp yankı betbakt Musayleme de şu taada bir bustanları bir bağları varmış şunun içine giriptirler. Ulu kon kafları varmış onunla ağaçtan kafi zırıkkıda kanı onunla kulplaptırlar. Demiz düzlük deyip bir tofar kafirler ulu kon bustanın içine giriptirler. Onda daşı beyik kalamış kal'e. İnni kafirler bağın içine, bustanın içine girdiler. Müslümanlığın hemmeti daşında inni. Yadu! Halın açıqlı, kırılışıp
İnnam canlar yara. Demin düzcük bolupdy kala Hazreti Bara kepläpdir sahabalan biri. Alquni aleyhim fil hadika. Ey sahabalar diptir. Meni 3 zın şahiyyadın seni kafina şakman diptir. Sahabalar kıygırışıptırlar. Näme diýän sen diptirler? İçi dolu kafirden diptir. Näzir girmelen o diptir. Men diwarın üstüne koyun diptir. Diwarın üstüne koyun, kafin üstünden vurşarın diptir. Başardığımdan kafin arasına, kafin anrasına, bökakına elip kaktıran şu vurşup dukan kafin aşak boların diptir. Ya etçik değil diptirler, sahabalar. Görünüp duran ödün öldürmek de. Yok, meni kaldırın diptir. Näzire kaldırmalı, beyt tifara. Onu uzun neyzeleňiz va nayda. 3 metre naydalaňyz va nayda bilen 10 nefer 15 nefer bollan seper saklaň dipdir. Kalkan. Gämişiň dersinden mi jerýämiştikle ulukon ok degmez ýanyk ewe seper tutulmaýarmy? Men şoň üstünde oturar dipdir. Siz de kaldırın, men diwarın üstüne çyksam bolýar dipdir. Umid edýän diwara çyksam aňyrsyn bir daha ederim dipdir. Men sahabalar belkim bolsun nadip bunu üýşüp kaldyrypdyrlar. 10 nefer bolup naýda bilen kalkany seperin üstüne oturdup diwarın üstüne çykarýaly dipdirler. Hatta iza wada'uhu 'alal jidari nazara wa arad fanada anziluni. Thumma qala uf li hada khashan ihmiluni. Diwara çıkıptır görse aňyrsy kafirden noli. Bustanyň içi taşı divar, içi bağdan noli. İnnam can sandırattır, men ýyzyma düşürüň dipdir. Boljak däl dipdir. Ýyzyna düşetdirle, hijalet çek dipdir ödüne. Näme korkýan dipdir. Hendin batyrlygyň dipdir. Musulman, din, İslam, hendin imanyň dipdir. Ey sahabalar, men ýene mindirin diwara dipdir. Men gaýta götürüp gaýta mindiripdirler. Sahabalan batyry bolan Hazreti Abu Dujana od men neşeýdim dipdir. Hazreti Abu Dujana odal Sire-i Nebewide gaty gurrunkan geçdi. Çyn batyr sahabalan bir. Başga sahabalardan bir neçeleri şey dip diwarın üstüne çykyp Hazreti Abu Dujana aňryk böküpdir, ayagy döwülüp, döwük ayagy bilen vurşup ola şehit bolýar. Yankı sahaba da geçip eli kafin kulfunu degip açıp bütün sahabalar bostana gaşin girýärler. Ey cemaatler, ey jawan oglanlar, ey yaş oglanlar. Mahtumul işan näme diýe? Endişeli iş bitirme meýdanyna däli bolmasa. Dol oturup ay beytmella şeytmella diýip nazar berenin käýerlerde peýda etmeýär diýipdir. Meýdana batyr gerek diýipdir. Qadim türkmen aýtýanmışdy ka ýaşulla. Her üýşmelekde her obada or däli batyr gerekdir diýänmiş. Köne türkmen ýaşullaň aýdýan kepsi. Bir gaýraty mindirer ýaly beýlekleri. Endişeli iş bitirmez meýdanyna däli bolmasa. Birbiriniň gaýratyny we bulan şujaatdygyny, bulan makamdygyny, bulan ýürek gaýratynyň ýokurdadygyny, musulmançylyga gaýrat, imana gaýrat, din ewe sürüp gitmege gaýrat, elinden geleniň etmek de dilinden gelýär, elinden gelýär, malyň gelýär. Bilmeýiş bolmasızlyk, işmeýiş bolmasızlyk, maňa näme diýmesizlik. Yaş jawan sahabalary öldü. Günäň ýygyny gezmesizlik, adam günahkar ki. Günäň ýygyny gezmesizlik batyr bolmaly zatlarda. Agry ýükün çinnäki adamlara Allah kuwat bermede batyr bolmaly.
garip kasar gözlemede batır olmalı. Din yürütmekte batır olmalı. Allah ve Resulullah'ın adından çürüyüm zahmet çekmeli. İ'lâ'u kelimetillahi azze ve celle. Allah'ın adını kaldıracak demeli. Ben bunun dersini ulağıra kaçtım, giyeceği kalacak. Ta inke kafa açılıyor. Kafa açılıp ceng başlaya, geleyliğin ne sahaban ödünü köple deylin. Kim? Hazreti Vahşi. Hazreti Vahşi kim oluyor? Hazreti Vahşi'ni tanıyansınız. Seyyid-i Şuhada, Resulullah'ın emusu olan Hazreti Hamza'nı öldüren adam. Seyyid-i Şuhada, Hazreti Hamza'nı öldüren adam. Vahşi ay diyor, ben Hamza'nı öldürümde, Müslümanlı Mekke'ni fethedenine yer bana darallı diye. Muhammed'den korkup yere kaçacağımı bilmedim diye. Aleyhissalatu vesselam. Yerin ödü bana yığınını verdi diye. Yere kaçacağımı bilmeyeni Taif'e gittim diye. Taif'ten ne kaçıp Şam'a kaçayım dedim diye. فقال رجل إنه والله ما يقتل أحدا من الناس دخل في دينه. Bir adam vahşin yanına and içiptir. Men and içiyan niptir. Vallahi deyiptir. Her kim Müslüman olsa Muhammed Peygamber öldürmeyer deyiptir. Her kim la ilahe illallah deyse Muhammed Resulullah öldürmeyer deyiptir. Aleyhissalatu vesselam. Sen barşına yanına barda eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu aydağa deyiptir. Öldürmeye mi? Onunla men barayın deyiptir. فَلَمَّا قَالَ لِي ذَٰلِكَ خَرَجْتُ حَتَّى قَدِمْتُ عَلَى رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Ta Medine'ye geldim diye. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu ayttim. Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek yüzünü kaldırıp Kale Vahşi Vahşi sen mi deyiptir? Kultu naam hava men neydim deyiptir. Hamza'nı öldüren sen mi deyiptir? Hava ya Resulallah deydim. Kale sallallahu aleyhi ve sellem gayyib vecheke anni fela erake keda fil ust. Ey Vahşi men gözümü görünme git deyiptir. Men seni görmesem gav olacak deyiptir. Müslümanlığın kabul men gözüme görünme deyiptir. فكنت أتنكب رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث كان فلم يرني حتى قبضه الله عز وجل. Vahşi haytiya mudam peygamberimizden kaçıp gidip gözünü görünmeyecek bolup ta Allah Teala Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın canını allı dünyadan öttü. Vahşi haydiyar Ebu Bekir Sıddık'ın zamanında Müslümanlar Museyleme'ye karşı çıktılar. أخذت حربتي التي قتلت بها حمزة رضي الله عنه. Şol Hamza'nı öldüren neyzen badi, şonu ilm alıp uğradım, belki Museyleme'ni, ozul Allah'ın dostunu öldürdüm, belki şon tavasını olsun, Allah'ın düşmanını şon menen öldüreyim. Ta bustan açıllı, naydamı çenep menni girdim diye. Museyleme'ni tanıyamayadım diye. Ama gördüm, aldırap, ağzından köfük çıkıp, elini kılıç vardı, divara yaplanıp durdu. فَتَهَيَّأْتُ لَهُ وَتَهَيَّأَ لَهُ رَجُلٌ مِنَ الْأَنْصَارِ كِلَانَا يُرِيدُهُ. Naydam alıp çemelendim, görsem sahabalığın verdi kılıcı bilen çemelenip duşunu öldürecek bolup. فهززت حربتي وتفعتها عليه فوقعت في عانته وخرجت من الجانب الآخر.
Şondan önce ödüm öldürenip nayzany silkip zıngdım, içinden geçip aňyrsyndan geçti. Men uramdan soň Medineli sahabe barıp kılıcını sıyırdı. O da kılıç bilen vurdu. Hayti birimizi öldürmegimize sebep bolany an Allah bilmese adam biljek däl. Men awwal neyde vurdum? Aňyrsyndan geçirdim. Medineli sahabe da kılıç vurdu diye. Ine betbaht bolan Museylemetül Kezzab helak boldy. O bustanyň içinde de müňlerçe kafir ödü bilen bile helak boldy. Hemmesi Taifan üstüne ey cemaat Muhammed Resulullah bilen jene duwatiha. Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın koşunu bilen jene duwatiha. Ýöne Taifan gurrunu sebepli. Geçti damın gurrunu öwürläp ýörmeýin. Ýoksa öwürläp ýene aýdyp daňymyza atarsak da azda. Adama hamakat, samsıklık, akmaklık dünya barada kellesine girse helak bolýança kulak asmayan bolmaly. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýa: "Es-sirra bis-sirri wal-alaniyata bil-alaniya." Ogrinça günah etsen, ogrinça tövbe et. Açık günah etsen, açık tövbe etti. Vahşi aýdýa: "Onu öldürdüm, tövbesine sebep bolsun diýip bir zelil kafir öldürdüm" diye. Bir günah ýalňyşsaň, şoňa meňdeş bir sogap etjek bol onu ýuwsyn. Oňa meňdeş sogap tapmasaň, şo günahları etjek adamyň öwüne geçjek bol. Jay guzin ýerine oturýan bolsun. Onu tapmasaň, adam ýalňyşar. Adam günahkar. Meger Museyleme, meger Vahşi Museylemäni öldürenden soň günah eden näldirmay? Günah edendir. Peygamber der ahimul. Hatta riwayatlerde gelipdir. Vahşi soňram bir ýalňyşyp bir günah etdi. Hazreti Ömer şallyk bilen urýar Vahşini. Emma tawbasy we musulmançylygyny Allah kabul etipdir. Gaýtaýdyn, adam günahkardır. Tawba edenden soňram da ýalňyşar. Emma gurrunşi adam tawba edenden soňra günahın ýygyny gezmesin. Adam tawba edenden soňra amel salihlardan özüni doldurjak bolsun. Aýyo men ýene günah etdim, ay meni ýalňyşýandyk. Ýok ba, men tawba edip bilmeýän diýamellärle. Onu dogry şu keplese, şoň agzyndan şeytan kepläwetdi. Şoň agzyndan şeytan kepläwetdi. Şoň agzyndan şeytan kepläwetdi. Ay men tawba etip bilmeýän, ay men özüm taklap bilmeýän, ýok. Adam ýalňyşar, hem onki günahın ýygyny gezmeýe, uly nygmatda, uly tawbaşa. Ýene aýdyn, Vahşi soňram, Vahşi diýen ýan adam ha. Soňram bir günah edenni Hazreti Ömer şallyk bilen urtdyrşan. Ya özü urtdyr, ya birini ur diýipdir da. Yani adam tawba edenden soňram da ýalňyşýar. Emma günahın ýygyny gezmer.